Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, gaderli Aydın Saat söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegşenme güni aprel aýynyň 7-si, diýmek Türkmenowat tele aýlymyna siziň sabartlylyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňiziň biri bolan o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde bu gepleşigimiz bilen gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda tanalýan halifa wagşylarymyz, ýaş aýdymçylarymyz gelip gepleşigimiziň üstü bilen jany sesle aýdymlary ýerine ýetirip öz dinleýijilerine biziň gepleşigimiziň üstü bilen öz zihinlerini, öz okuýuplaryny, başarnyklaryny açyk görkezýärler. Şeýle uly mümkinçilikleri öredip berenne üçin biz gahrman arkadamyza alkyşlar aýdýas goý, ediz arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, arkadaly diýarda hemişe Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýylmyzda bagtyň aýdymy ýanglanyp dursun. Näme ile şer hormat tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiziň bugünkü täze sanyna başlaýar. Elbetde gepleşigimiziň dowamyny siz üçin janly aýdymlar, janly saatlar eşitdirler. Elbetde biziň 0575 gysga belgimizde de sizden gelen köp sanly SMS-ler esasyny biz bugün gepleşigimizde ýurdumyzda tanalýan meşhur halifalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk artisti Şaguly Allaverdiýew gepleşigimizde çağırdyk. Halipan sahnamda çağırýas. Halipa studiýamyzda. Assalamu alaykum. Gepleşigimizde hoş gördük. Ýeriňizde geçip bilersiňiz. Şaguly bugün dinleýijileriniz köp sanly tele tomaşaçylarymyz, Aydın Saat söýjülerimiz sizi biziň gepleşigimizde görmek üçin 0575 gysga belgimizde köp sanly SMS-ler ýolladylar. Siziň bir näçe meşhur aýdymlaryňyz bar. Türkmen halk aýdymlaryny toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýän halkymyz hem şol aýdymlary jany sesle biziň gepleşigimiziň üstü bilen siziň ýerine ýetirmeňiz isläp şol aýdymlary dinlemek istediler. Şo sebäplen biz sizi gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde gepleşigimiziň bugünkü sany näme gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bugün ýurdumyzda bütün dünýä saglyk güni bilen gepleşigimiziň bu sany gabat geldi. Bayramlara mutlu bolsun diýäs, näme ediz arkadamyz diýär, sport diňe bir adamyň saglygyna däl, eýsem ruhuny da täsir edýär diýär. Şonuň üçin ähli watandaşlarymyza da size de saadanyň ýigitlerimizde de saglyk arzuw edýäs, ruh bilen arzuwlaýas. Gepleşigimizde hoş gördük. Sag bolun. Ilk bilen sizin döredişip topaňyzy hormatlap şu gepleşigimde çağıryň üçin sag bolsun aýdýarna oglanlaram ýörütine maňa gollaw berip şu bölükte geldiler, nasadan oğlanlar, yiğit oğlanlar hemmeti. Hormatlı arkadaşımın şu Türkmenowat tele aýlymyny açyp berelberine bir näçe täze ýüzler ýüze çykdy, täze aýdymçylar, täze aýdymlar halky getirildi. Ana siziň gepleşiňizden şeýle halkyň söýüp dinleýän gepleşikleriň birine urildi. Näme özümden ýörüte tomaşa edýär. Hem janly sesle bolandan hasam gyzyklanýar, hem şu Tomaşa dinleýär täsiren başlaýar. Dinleyici täsir bolýar, sen şo wagtky duýguny halka ýetirýän, öňkü ýazanyny dälen el şo wagtky zähmetini halka görkezýän. Şol gowdat, şo janly ses, hem bu janly ses aýtmak bu sunuwdyň öz halallygy üçin ömrüňi. Muman okuýan gönlüni açyp görkezmek, soňky döwre wagt tehnikalarda her hili ýazgy edip bolýar, gereklerini ütgedip bolýar. Emma janly ýagdaýda gönlüň şo wagt duýgy, şo wagt sesini berilýär. Halka kemçiligiňde gowy tarapyny görkezip bolýar. Şoň üçin ana şu gepleşik şeýle oglanlaram, beýleki ýaşlaram gelende görýärsiň, öňkü gepleşiklerimizden her kim jany edýär, şo sunuwdyň görkezjek bolýar. Hormatly arkadaşymyzna bize özümizde uly görelle bolupdyr, halifa bolupdyr. Şu uly mümkinçilikleri öğretip beren üçin hormatly arkadaşymyza ulkan sag bolsun aýdýar. Naşbat ýaşlar ýetişip gelýän täze ýüzler bar, täze höwüsçüň ýaşlar bar. Şolary ösmäge de ulkan mümkinçilikler bar. Şeýle hemme döwre bar, häzirki döwre bap gelýän hemme tehnikalar bar. Diňe işläp aýdym döwredäme hala. Şoň üçin ýene döwrede hormatly arkadaşymyza şu sunuwdy işgärler üçin biz üçin edýän aladaşlar köp sag bolsun aýdýar. Bu arkadaşymyň ýaşlyk bolsun, Allahjan edýän işler ilmiden rewaj alsyn. Çok sağ olun. Halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de maşallah ojuňyzda awadançylyk, agdybirlik, arsal döwletiň ýar bolmagyny tüýsürmeden arzuwlaýas. Näme ediz arkadaşymyz bu ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watanyny baglan etdi. Şu rowaşlanýan ýylymyzda da näme şu dörejiligimizde bir halkymyzyň
Yine de lezzet alıp söýüp dinleýän aýdymlarynyň hem siziň dörejiligiňizde köp bolmagyny tüýsüremeden ardy bolýar. Näme mehriban ýyleşýär gepleşigiň dowamyny Halipa da öz pikirini aýtdy. Jany sesse bu siz üçin siziň göwün söýen aýdymlaryňyz biziň gepleşigimiziň üstünden size ýetirler. Ne zehni ýetler bu gepleşigimizde gatnaşýar diýdiňiz sadan ýetler. Mümkin bolsa bulary bir özüňiz tanış etseňiz. Ne şol ýerine ýetirjek aýdymlarymyzda taýdanlyk etjek zehni taýdanlarymyz bilen tanıştyryn. Na Tahir Batirov, Farahat Arab, na Atajan Eyyub, Rasul Nouruz, na çep tarafda oturan Rahim Recep depdi. Näşe ýetler bilen näme aýdym aýdar saat çalar. O başarlygymyzy şunumyz bilen görkezler nähip bolsa. Näme halkymyzda bir bugun diýin şuny. Näme goýok çaý içip siziň ýerine ýetirjek jany sessäk aýdymlaryňyzy uly höwes bilen dinlärler. Şoň üçin mehriban ýyleşýär Türkmenowa tele ýaýlymyndan daşlaşmalar biziň gepleşigimizde tomaşa etmeli. Näme gepleşigiň dowamyny gyzykly sowallar bolar, gyzykly söhbetler bolar, owadan aýdymlary ýetirer. Ýa gepleşigimiziň başynda da belledik bugun Kahraman arkadaşymyzyň tagallat bilen biziň ýurdumyzda da ýa bütün dünýä saglyk güni bellenelýär. Halipa şeýle soragy da çykýar. Spordyň aýdymça täsiri barmy? Elbette täsir baryn. Aslında aýdymçy ýa bagşy sport bilen meşgullanmakluk zerurmy? Şunuň üçin. Zihni üçin. Elbette zerur. Umma hemme adam üçin zerur bir sport bilen meşgullanmak. Mol aýdymda esas harj edilen zat şu demiň harj edilen ullun demiň alyp şeýler oňa bir öz ullanýan hereketler we ýerler we şol demiň arkaýnalar ýaly eýýäm sen sport bilen meşgullansaň hazır demiň almagy ýeňil bolýar. Mumma sport hiç adama ziýany ýok. Aýdymçylary da näme? Hökman maslahat berýän. Hormatly arkadaşymyz biziň diňe bir ýurdumyzda da bütün dünýä öz görelýär, norkalynar sanatda da, sportda da. Sport bilen meşgullansaň, aýdymçylyk bilen meşgullansaň bar mümkinçilikler bar. Ozallar bir ýaş döwrümüz bolar ýaly mümkinçilikler ýokdur. Hormatly arkadaşymyz her etraplarda, her owalarda sport mektepleri, medeniýet öýleri, medeniýet öýüniň içinde häzirki döwre gawat gelýän tehnikalar hemmesi bar, mümkinçilikler bar. Diňe işläme galýar. Hem hormatly arkadaşymyz şu mümkinçilikleri döret beren üçin ýene bir ýek sag bolsun aýdýan bilmedi ama edýän işler rowat bolsun. Halipa köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Endi bir sadanalar tanıştyrdyk. Spordyň başa berýän täsiri, ähmiýeti hakyny şu öz pikiriňizi aýtdyňyz. Indi bir gepleşigimizde aýdym bilen başlaýly, soňandan birisi söhbetdeşlik arkaly näme 05-75 gysga belgimide bir näçe sorawlar gelip gowuşdy. O sorawlar size ýetirer. Umman gepleşigiň dowamyna gyzykly söhbetler, owadan aýdymlar ýedi-ýedileşýär. Size garaşa gepleşigiň başy näme aýdym bilen başlaýar? Şu ýerde öz aýdymlarymyz we meşgul bolan aýdymlar we lälem diýen aýdym bilen başlaýar indi. Şol aýdym. Şol aýdym. Indi pes aýdym. Pes aýdym o Türkmen başlar aslan bir baştan pes aýlyp ses gyzyşýança okurda gyzyşýança pes aýdym. Soň gitgide beýgelip barýar. Bu ýuşlar aýdymlara geçersen. Onu mehriban ýyleşýär. Gelin gepleşigimizde Türkmenistana halk artisti Halipa Şagul Allaberdiýewiň ýerine ýetirmegini lälem diýen. Dinle, diýinçe. Ateşli pirman lelem Husnuma kamylyk ýaşýarmydy Garapdyň gelmini perýan lelem Otyrmaň sen täle ýumagyn çöllep Görüplüň gözüniň jemalyň dilläp Gelilen ýerlerden hemraň güllep Şehirler çıkyan ziran lelem Gelilen yerlerden himran güllep Şehirler çıkyan ziran lelem
Ümid koyup geçer bu günler, açılır laleler, gülşer gönüller. Akbal ayra salıp girdi dünler, madam koyabilmedi arman lelem. Oturma sen teleyim oğlum çöllep, bürüplüm gülünün simalın dilep. Gidilen yerlerden hemran güllep, zehirler çıkyan firan lelem. Gidilen yerlerden hemran güllep, zehirler çıkyan firan lelem. Badışın çağı ayra salıp bilmedi ayrılık dağı. Göçmesin ömrümün yaktı çırağı, gelir pervaz ile firman lelem. Oturma sen teleyim oğlum çölep, görüplüm gözünün zimalın gillem. Hemran güllep, zehirler çıkyan firan lelem. Gidilen yerlerden hemran güllep, zehirler çıkyan firan lelem. Lelem, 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 lelem. Mehriban ileşler, hurmatly tamaşaçylar, Nawawadlar saatlaşyny atly gepleşigimiziň başyny biziň Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Şagul Allaverdiýew dörejligini döreden aýdymlarynyň biri Lälem diýen aýdymyna jany sesse biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip Kompozitor Amamrat Şarifiň tadyny urgel teklifin sözlerine Lälem diýen aýdym. Indi Halipa bir soraglary geçmeden öňürti gelin siziň ýaşlyk ýyllaryňyzda dolanaly. Mat dinleýijiler şuýnem doğrusu men öýdüm şuýnem. Siziň ýaşlyk ýyllaryňyz gatykydyk. Siz aýdym taýda näçe ýaşyňyzda başladyňyz? Maşgalaňyzy öýdüňizden başgada bir sunwatda aýdymçy bolmaňyza kömek eden mümkin agaňyz bardyr. Ýa hakaňyz bardyr. Umuman sunwat ozal berilme gerek diýmem, şolar ýaly rehin berilme gerek. Öz agam Ani Mehmet Allaverdiýew biz kiçiklikden şoň ýanyna, şoň elini ösdük diýen ýaly şol gitara, saz guralna, tar saz guralna o erkedi bilýär-de. Şoň has ul täsiri etdim ka diýen. Sebäbi elden aýdymçy bolmak. Sebäbi onuň şo gitaraň apdalyny şol ýaşymyza görärek aýdymy bize öwredýär-de, şo wagtlar öwredýärdi. Hem aýtdyrýardy öz çalyp. Soň onuň mektep ýyllarynyň ýaşlyk mektepden aýdym sapagyna aýdýar. Mektepde geçirilýän çärelerden aýdym aýtdyrýardy mugallimlerimiz bana merhum Amanmurat Hojamuradowyna esas akordeon çalgyralna şo wagtlar apdalymyzda saz çalyp aýdym. O wagt çagy 3-nji 4-nji sınıf. Soň onuň umuman soň ýokarky sınıflarda o daşymyz hem halipamy ilkinji halipalarymyzyň biri Amanmurat Oraguliýew şol Gara Tetli wadyna orta hünär okuw mekdebine ýöretip torp geldi hem obamda işlemäge geldi. Oba medeniýet öýüne. O wagtlar onu şol Amanmurat Oraguliýew bilen şu men olal kiçilikden hem goňşurak bolan soň tirkeşip menden 3-4 ýaş uly. Şondan tirkeşip ol gitarada gowerk edýärdi, akordeonda gowerk edýärdi. Şondan bir näçe halipanyň aýdymlaryny bilelikde işläp ağırlıklı günle aşa diýen ýaly. O wagtlar bu döwrüň käl mümkinçilik ýok. Bu döwür her owada medeniýet öýler, täze medeniýet öýler, islen. İslen saz guralyňma o wagt bir saz gural ondan qaralsaň bir saz gural o ýerden almaly, gara şeýdip jemlenip ondan soň şo saz gurallar tapylan ýagdaýynda
aydymyň sesini goýmaklygy üçin. Aydymyň sesini bardymy ses ýadylar studiýa. ses ýazgylar studiýada ýokdy, wanda ol etrapda da ýokdy. Aşgabatda da tanıja ýerde Sana aymal ýerde oňa barsam giden nowatdyr. Nowatyň bellek gaýdyp şol bir wagtyny şolar ýal kynçylyk, uly kynçylyklar bardy. Barsaň bolman eger wagt aýdym sada wagt belleseň bolan ýazjak bolsaň birden şo wagtda sesiň bolmagyny mümkin. Emma şu wagtda döwrünha sen islan wagtyň baryp şol özüňe şu wagt gow öwrendiňmi? Şu öz sesiňe göwülüň etýär, şo wagt baryp ýa, o wagt bolmasa ertesiň ýene baryp ýa. Şo o diň jalyp ýa, islan wagtyň ýa. Şular ýaly mümkinçilikler arkada prezidentimiz tarapyndan döredilýär. Gaty batly ýaşlamy bar. Şu mümkinçilikleri dörüp beren arkadamyza tüýtüriňden sag bolsun aýdýan. Goý arkada prezidentimiz jan sag bolsun. Edýän işler elmeden rowaj alsyn. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Näme gahrman arkadamyzyň saýasynda size de sunwatdy, maşgalada agdyrlyk arzuwlaýas, sunwat ýoluny, uly rowaşlar size de ýar bolsun. Indi ýyleşlermizden bilýänler Türkmenistanyň halk artisti Şaguly Allaberdiýew şu sunwat ýoluny, bagşyçylyk, aýdymçylyk ýoluny halka tanadan aýdymlary, haýsy aýdymlar diýilse, söýme ýok bilen näme bir halk sadyna dören Akçaýar diýen aýdymyz bar. Halk tarapyndan şeýle uly söýüg bilen garşylanan aýdymdan biri. Ne şuňky gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň sany bolundy, şu iki aýdym bar. Näder gepleşigimizde şolaň haýsyny ýerine ýetirip bermekçi edil häzir. Edil häzir şol söýme ýogy ýerine ýetirip beräýin. Şol söýme ýok diýen aýdym ýani şo halipalar barada gurrun edemde soň mektep ýyllarynyň soň Aman Nurdy Orazolyw bilen bilelikde işläp soň owadan çykyp etrapdan çykyp vilayetden çykyp Türkmenistan döwletiniň çägine çykylýar. Umumyň näme de bir akyllarymyz gaýtýaly zihinler owada döwülýär. Umumyň ondan soň etrap merkezine tanal urat etrapy. Şol aýdym bilen. Ýok. Mektep ýyllarynyň soň Aman Nurdy Orazolyw bilen duşup son bilen işläp başlan soň bu Türkmen toýlaryny şol etrap merkezine geçirilýän çärelere ýuwaşlyk bilen gatnaşyp ýaş bolan bir de bar. 7-nji bolan. Ondan soň şo ýerde biz Aman Murat Çariýew sataşdyk. Ahyry Akbal sataşdyrdy Aman Murat Çariýew kompozitor. Öz owadoşymyz. Umumyň şolar ýaly işleşip şo sesine gabat gelýän aýdymlary, başga da aýdymlary, kän aýdymlaryny aýdýan Aman Murat Çariýew. Umumyň onuň şeýle sesine gabat gelýän şol aýdymlar bolup bilýär da her aýdym çä bolup bilýär şol hem aýdymçyň sesine hem şahyryna gabat gelýän aýdymlar bolýar diýen. Kompozitorna üçlük bir ýere gabat gelse ol hökman halkada dinleýär de goýar aýdym. Ondan soň bir gün Aman Murat Çariýew şolar ýaly sen bu sesine tüýs bolajak bir aýdyma şunu bir dinläp görsene diýip ýa-ni söýme ýogy maňa dinletdi. Ýem şonu başlandy ýem maňa ýara gura düşýär. Men özüme bir hil ölüm üçin ýazlan ýaly boldy. Onuň soň hakykatdan derrew ýazdyk. Onuň halk köpçüligine 2001-nji ýyllar getirdik şonu. Ýem etrap merkezine şonu ilkinji ýerine ýetiremizde şol ýerine ýetirip bolanmyzdan ýerinden ýene şol aýdyma höwesler şonu gaýtalap bersene diýip. Beş şol aýdym ýaşaja diýip soňunu bärik vilayet merkezine tele ýaýlymlarda çykyş edip ýerine ýetirip başladyk. Şol şumatky döwreçen şu ýaşyma çenli iň köp aýdym haýsy men söýme ýok diýip hemem gapdan Akçaýar diýip biljer. Her aýdym, her toý, her çäreler Türkmen toýlaryna barada hökman şol kini hersini bir küçükde gaýtalamaly bolýar. Şol hökman. Aýdymyň döredilenine näçe ýyl bolup gelýär? Naşwat aýtsak 2001-nji ýyl 18 ýyl 20 ýaşak gelýär. 20 ýaşak gelýär. Şol ölüm şol agramy ýitirmän gelýär. Hökman şonu hiňlenip bermeli. Ine bugünem ýedi ýyleşmeden aýdym söýjülemden bide köp sany SMS-ler ýolladylar. Şo ýolunyň SMS-laryň içinde de şu söýme ýok, hemem halk sadyna dören Akçaýar diýen aýdymyňda atkan SMS-ler ýap goşdy. Bir mümkin bolsa söhbetimizi şu ýerde togtadyp
bir gepleşmeli ýanky Söýmeye aýdym. şol aýdym ýerine ýetip beriň, soňra söhbetimiz dowam eder. Bolýar. Bugün senin yaş başında parlayan yigit kalbim cadılayan üymeyor. Yana yana teleğime karlayan inni sana gülümlelem demiyor. Sırlı yarım sırlarımdan doymuyor. Gözle yarım gözlerimden doymuyor. Ne sana gülümlelem demiyor. Bu dünyanı sensiz bana sevmiyor. Aşk donunu terpiştin mi dünya? Ya ömrün boş geçtin mi dünya? Ya da senin taş düştün mi dünya? İnne bana toylamasın bu dünyanı sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. Gözle yarım gözlerimden doymuyor. Bana gayri aşk odunu koymuyor. Bu dünyanı sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. Akbal sizi ayasına saklasın. Allah'ım sizi sayesinde saklasın. Her ne kısmet her girdiye bakmasın. Dilinizi bana dillen koymuyor. Bu dünyanı sensiz bana
Değmiyor, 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 değmiyor. Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, edil siz şu wagt o wagtlar sadaşyny atly gepleşigimizde Halipa Türkmenistanyň halk artisti Şaguly Allaberdiýewiň dörejligini Halipa meşhurlyk getiren aýdymlaň biri söýme ýok. Ýa aýdymy jany sesle bilen gepleşigimizde diňlediňiz. Ne Halipa gepleşigimizde sorajaga barkaly dowam edeli. Gepleşigimiziň başynda da aýdypdyk, bir näçe soraglarymyz bar diýip, şu soraglaryň ilkinjisine geçeli. Sunwatda ýol almak üçin ugry tapyjylygyň güýçli bolmaly ýa-da okuýbyň. Sunwat diýilende eýem zehin talap edýärler. Hukman zehinin bolaýmaly. Ugry tapyjylyk her bir adamda da bolup bilýär. Ýöne ugry tapyjylyk bilen sunwaty garyp men bilelikde sunwat ugrunyň ugry tapyjylyk bilen hem zehinin bolman ugry tapyjylygyň bolsa, onu sunwatda sen uzaga gitmeýän. Bir gün ugry tapyjy bir gün ugry tapyp bir hili aýdym aýtmaň ahmal ýöne ýiti zehin gerek ýetadi. Hem ihlaslyk gerek, ýerinçilik gerek, ýa-da gerek sunwatda umman surýaly. Birinji ýerde duran zehin gerek, bu zehin. Düşünükli. Inni ýene bir sorag, ýani söýme ýok diýen aýdymy ýerine ýetireňizde Halipa kompozitor Amam Raçarif bilen şol aýdymyň sadyny işlän kompozitor hakyny Halipalar ýatladyňyz. Ne mümkin bolsa şeýle sorag ýa-da çykýar. Siz haýt Halipalar diňleme gowy ýa. Biz ýaşlykdan, çağlykdan esas diňlän Halipalarymyzna Anne Verdattan Halipa Türkmenistan halk artisti. Türkmenistan halk artisti Öwel Tekaýew, Türkmenistan halk artisti Atabay Çağrıoğlu. Şulary esas şulary kän diňledik. Aýdym-aýdymda şulara ýykyn etdik. Başlangyjymyzy. Ýöne umuman wagtyň geçmegi bilen ýaşyň ululmagyň bilen belli bir derejede düşünjäň artýar. Hem diňleýijilik okuýaň, mysal üçin men aýdaýyn 20 ýaşda diňlen şo bir ýazgymy, Öwelgelli Tekaýewiň ýazgyny. Şo ýazgy, ýöne şonu 40 ýaşdan soň ýene bir gelek şo bir ýazgyny diňläp görýär. Eýem men şu 20 ýaşda aly bilmedik zatlamy eýem 40-dan geçen soň eýem başga zat onu diňleden. Eýem sen diňleýijilik okuýgyň eýem artypdyr. Şoň içinden gözläp tapmaly, öwrenmeli zat kän eýem başga da mysalalar ýaly gatykän atmada içinde diňläp görýän bol. Şu olal gowy diňle ýüzlöý diňläp geçipdir olal. Hemme. Ne ýa-ni öýdüňiz aýtdyňyz da Halipalaň ýazgylaryny ýaş wagtym 25 ýaşlarymda diňlämde täsiri başgaçady. Ýaşyň geçmegi bilen 30-40 ýaşa baryp 40 ýaşa ýetende ol aýdymlar diňleýän bolýan. Diňleýije täsiri başgaça bolýar diýdi. Şeýle sorag ýa-da çykýar, şeýle sorag beretmeli. Aýdymça ýaşynyň geçmegi bilen ses tapawdy bolýar. Dörejligini. Elbetde sen umuman köp diňlemeli bolýar-da. Sesiniň men diýen wagty näçe ýaşynda bolýar? Sesin güýji elbetde ýaşkan gowy bolýar. Ýöne sesin tejribesi eýän sen ýaşyň gittikçe. Şu wagt men özümiň 20-25 ýaşlar öz aýdan aýdymlanmy käwat olanlar geldiňler ki 30 ýylky ozalky aýdymyň diýerler. Ol men soň içinden gatykän ýalňyş tapýan. Şunu diýlen şeýle bir kudretli zat. Şunu bollum edýän, şunu ýazdym, bollum, Halipany diňletdim. Şunu bollay, şunu halk köpçülüğüne beräýsem boljak diýip şunu bolýan ertesi gün ýene diňleýän ýa şoň içinden bir zat tapýan. Ana şolam kämillikden. Eýem kämillik, sen gitdikçe kämilleşen. Ondan ýanky Halipalaň aýdymlaryny ýa-ni esasy ulu Halipalarymyz we Sahyjep Barow we Hommot Jelilow we bu Tarık tarapdan esasy ulu ýol Tarık ýollar bizde Türkmenler ulu ýol 1000 ýyllykdan gelýän ýol. Galan ýol olardan soň dören.
şoň içine girip dinleýän, onuň pikirlenýän ýem kämillige ýetişberende pikirlenýän herdi hemme halipalyň bir-birine ýykylyp gidipdir. Şu bir-birine ýykkyn edip ve pikirlenýän öwel teker şulaýdylar. Nerden alqa diýip pikir edýän ne etdik? Özüne bir ýol tapmak, ýolu tapmak üçin näme etdik diýip pikirlenýän de sen özüňe ökmen ýol gözlemeli. Bir şol akabaň içinden sen özüňi tunwadyň içinde plan diýip görkezmek üçin hukman bir tapaýmyr sen. Şol atlarda köp pikirlenýän. Ondan her bir-birine ýykylyp gidipdir. Onuň öz sesinde, özçe bir boşupdyr. Ol turlagan diýen bir zat bar da. Türkmen tunwady bir giden akabadyr. Şol akab üçin jan çekmeden sana bir suwam ýetmez diýdi. Şoň içinde bir damjygan bolsa bir zat goşandyň goşmalar Türkmen tunwadyň içine. Muman halipalar hukman dinlemeli. Eri arkadamız şu halipa şairtlik yolunu biyinden dikeltip berdine. Şu onu dinlemeye hem arşivlerimizde de hem yüze çıkarttı teleýaýlymlarymyzda öň halipalarynky Kadimden gelýän hem aýna ýaly halkymyza ýeter. Hakykatda şonu hiç kynçylyk ýok. Kimi dinläp haýsynyň tälim alasyn sana eliňe aýat ýaly göni çıkaryp dinläp oturmaly. Nädir kuwatda näme halipa kahraman arkadamynyň tagarlaty bilen şu ýedi arkadamy bilen tunmatumdy, dutarmydy, gazagmydy, milliligmydy bütün dünýä tanaýar. Hakyky. Men neşe ýolda ýene bir aýdym näle hormatly arkadamyz hiç gözden salmaýan halipalary Naşbat bizim owadoşymyz geçen ýyl hormatly arkadamyz şoňa Türkmenistan halk artisti at berdi öz halipamyz Çerkel Nuriýa diýip. Men onun bilen bir kiçirak ýetginjek bir salamlaşmak, ýanyna oturmak, bir şeýle tälim almak, toýlarda gawat gelmek meýesler etdi. Öz owadoşymyz şoň aýdymlaryndan amana bir näçe men özüm ýerine ýetiren owadoş gyýda ana şu geçen aýdymlaryň içinde owadoş gyýda bagyşlamany bar. Şol aýdymlary Depreşiň dowamyna dinleýär. Dinleýijilere ýetirer. Türkmen estradasyna elektrik gitarany goşan ýa-da Çerkel Nuriýa diýip. Şonu ýatdan çykarmandyr şeýle hormatly prezidentler. Şular ýaly işleriň içinde ben şol ýatlap Türkmenistan halk artisti. Bundan şu ýerde ýene bir zat goşadym ele hormatly prezidentimizle bizim etrafymyzda owamyzda Beherden adyny ýene de gaýtardyk. Tüm Beherden halkymyz begenli. Beherden topragy bu aýdym sağda halipalara baýha toprak goýar. Buna ulu halipalaryň dören ýeri Ummat Celilov, Anwer Dattanow, Ural Elyas, ýa-da Çerkel Nuriýa diýip. Muman şeýle ulu halipalaryň dören topragy. Şu bizim tarihimizi, halipalarymyzy şeýle ulu hormat goýan hormatly arkadamyza tüýsüramdan sag bolsunlar diýen. Goý hormatly arkadamyz jan sag bolsun edýän işler elmedama rewaj alyn. Köp sag bolun halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de näme geljekde şu ýykkyn edýän halipalar dinleýän halipalardan hem bir näçe bir döwürler täzelense de ýyllar geçdi de bir könülmeýän öz bir tüýjüligini ýitirmän gelýän meşhur halkymyzyň ýüregine siňen, kalbyna siňen aýdymlar bar. Mana şol aýdymlarym bir täzeçe öwüşgünden işläp halka ýetirmekde de ulusynyklardy arzuwlaýar. Gepleşigimiz aýdym bilen dowam edelim. Söýsle de gyzykdy aýdym näden çykdy. Ana şu ýerde hormat goýan halipalarymyzyň biri Türkmenistan halk artisti Öwel Tekaýew. Şoň bir aýdym aýdyp beren şu ýerde. Elbetde ýerine ýetirip beriň. Biz halipaň bu aýdymny uly höwesi bilen dinler. Aýdymyň ady näme? Bulda gardy men Mahtumoly Pragyň sözlerine. Dören aýdym. Onu aýdym ýerine ýetirip bilerdik. Bolýar.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, edilsiz şu wagt näme Halipa Türkmenistany halk artisti Şagul Allahyberdiýewiň ýerine ýetirmegine Halipa Öwgedeli Tekaýewiň magtumulat tamydyň sözlerini döredilen Gulda gardy menden ajaýyp aýdymly jany sese diňlediňiz. Getleşigimiz dowam edel. Halipa, getleşigimizi tomaşa edýän bolsaňyz, şu sahypa ikinji mewsumymyzda da bardy. Elbetde şu sahypaň üçünji mewsumymyzda da dowam etmekligini isläp iýleşýärmizden aydın saat öýjülemizden bir näçe SMS-ler gelip boğuşdy. Ni tapmaçaly sahypamyzdan ýöretde dinleýijilerimizin arasynda Men bilmedim. elbetde biz tapmaça görnüşinäki soraglamy size ýetirer. Dinleýijilerimizin arasynda şahyr ýigdimiz bar, dostumuz bar, Kerim Halif diýip ýaş şahyr, beýni şahyr. Gepleşigimiziň her sanyny gelýän aýdymçylara öz soraglaryny tapmaça ýerleşdirip bize ýollaýar. Bizem gepleşigimizde gelýän mihmanlarymyza aýdymçylara, halipalara ýetirýär. Olaryň başardyklарyndan şu tapmaçalaryň jogabyny tapmaga synaşýarlar. Eger taýin bolsaňyz, Kerim Halidan ele tapmaçalar size ýetirmekçi. İlkinji tapmaça şeýle. Zehinler bilen mizemez, sungatyň soňsuz dowamy. Okuýuwy ýüze çykarýan ýaýlymdyr. Türkmen owalymy. Jogap dogry, elbetde. Dowam edýär, ikinji ýerde geçýär. Köp ussatdan awraý bilen hem ýeratan öwşün galy. Olaň mira atawaýyň çyn şagirdi, Rowşan Hally. Jogap dogry. Dowam edýär. Ähli zadyň tarypy bar, goşu gazal bilen bary. Hatda wasbiýeten nygmat, gözel summaryň Nary bol. Jogap dogry. Nary bolýar. Dowam edýär. Bäwullaryň gözelligi bereketli ýada bagly. Nagmalaryň gözelligi ballan şirin Sada bagly. Jogap dogry, sada bagly. Dowam edýär. Oň owady ýanglananny gyýyz näde edip bakar buýan düwmesinde ýetilik bar, sad urallar, ýani özüňiz sözüňiz aýtdyňyz. Ýaşlyk ýyllaryňyzda, mektep ýyllaryňyzda bir sad uralla size sapap beren halipamy. Akordeonmy? Jogap dogry. Akordeon. Indi dowam edýär ahyrky wendimiz. Nagma kimin döwrümidi akbalyň özü ýalkaýa. Ajap zaman aýdym sadyň howanlarydyr. Arkada. Jogap dogry. Indi biz dostumuz şahyr edimiz Kerim Halif dörejilik topurmagyň adyndan sağ bolsunlar diýetdirýär. Galamyň ujity bolmagyny ýitirmeden arzuwlaýar. Ýene-de edýid arkadamyzy, ýurdumyzy wagt edýän goşgulaň şeýle hemine bize ýollaýan tapmaçalaryň höwrüniň köp bolmagyny ýitirmeden arzuwlaýar. Gepleşigimizi aýdym bilen dowam edel. Halipa näýle aýdym ýerine ýetip bermekçi? Şu ýerde ýaly Çerka Nurýalçy gatlak geçdik. Gelşoň bagyşlamaň ýaly aýdym aýdyp berän. Olya, Halipa aýdymny biz uly höwründen dinler. Mehriban ileşler. Gepleşigimizden daşlaşmaň, o wagtlar daşlaşynar gepleşigimizde tomaşa ediň. Sebäbi bu gepleşigimizde Türkmenistan halk artisti Halipa Şagul Allahyberdiýew jany sesi üçin ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýär. Akşamallım nelim yalan bu hatım Bağışla iridim, bağışla beni Gözüme gelir gamın surdum Yalvaryan iridim, bağışla beni Gamın suratın yalvaryan idim bağışla beni Barcak yerlerine
varabilmedim. Aydek cemalini görebilmedim. Enemi atamı arabilmedim. Yalvaryan idim, bağışla beni. Enemi atamı arabilmedim. Yalvaryan idim, bağışla beni. Sen yanında benim keltedir dilim. Sensin var mı darım, bağda bülbülüm. Yalvaryan idim, yalvaryan gülüm. Yalvaryan idim, bağışla beni. Yalvaryan idim, bağrım yenildi. Yalvaryan idim, bağışla beni. Yalvaryan idim, bağışla beni. Yalvaryan idim, bağışla, bağışla, bağışla beni. Mehriban iyileşler, hormat tomaşaçylar, owadlar sağlaşan nasıl gepleşmede dowam edýär. Şimdi biz iyileşlerimizden, aýdymsa söýjülerimizden, dinleýijilerimizden gelen soraglar halypasyna ýetirmek isleýär. Seni ýa-ni gepleşmeden başynda da aýdypdyk, gepleşige ýetiren aýdymlaryňyzdan sanawyny Akçayar diýen aýdymyňdan bar. Ni şol aýdym hakynda näşeýle sorag. Elbetde Akçayar aýdymy siziň ýerine ýetirmeňizde hasam täze güýç bilen halkyň köňüliniň törüne ornaşdy. Hasam aýdynlaşdy. Şol aýdymyň döremeğine sebäp bolan adamlar hakynda gurrun berýär. Hoşgata kiminki sady, kiminki ýa olam bir haýsydyr halifalarymyz tarapyndan öýredilen näbelli aýdymlar diýer. Bundan hakynda näme aýdypdylar? şu Akçayar aýdymyny Halk sadyna dören. halk sadyna maýewede sadyna dören. Muny ýöne diýem halk sadyna dören ýöne şoň goşguty nur berdi pommo diýip bir şahyr bolup geçen şoňky. Näçinji ýyllarda bolan ýaşan şahyr? Şu bizim de geçen asırda ýaşap geçen Şahyr. ulu şahyrly ýazyjylaryň biri. Şoň ogly we Begenç pommo diýip. Şoň Begenç pommo 1994-95-nji ýyllarda radioda, radio ýaýlymda şol aýdymyň şol Begenç pommo aýdýardy. Her ýerde oň gawat gelip ýa-da şowatlar mümkinçiligim ýok, getir şol aýdymy aýdyp tapym bolany. Şoň radioda, radio ýaýlymda şoň aýdaryna garaşyp diýen ýaly. Birinji ýerde dinleýände maňa şeýle bir ul täsir etdi. Aslında Akçayar diýip başga da bir aýdym bar. Türkmenistan halk başçy 4 gullar diýip Akçayar diýip bir aýdym bar. Ýöne onun sözleri ýa ütgeşik hem barýan ýerleri ütgeşik. Ýa menem geň gördüm şu getiren aýdymlaryňyň içinde 2 sana Akçayar bar eken. Ha, ol häzir kiraman döwrüniň täze dören aýdymlar. täze dören aýdymlar. Onu ýan halk salyny, maýeweli salyny dören Akçayar Nurberk pommo şahyryň ogly Begenç pommoň aýdanny men radio ýaýlymda dinläp, şonu bir kere gawat gelip şonu radiodan dinläp, ýüzüniň uğruna şonu sözüni dinläp barýak
kıysaçadan yazıştırıp sonundan yak amanır doralı filan bile toyu diyedik sonra estrada Yok. görünüşünü geçirdik yankı Akçayarı. Son hatta şu toyu baran toyumuzu birinci gedek şonuna şeyle turgunlaşıp geçip barıp birinci gedek aydığımızda iyiyem son halk kapıval diyen ya solaydım terden aytıp ya şonu isleğe köpeli ola diyor. Ve bulaydım kovu halka kovu yaracak deyip sonra devam edip solaydım toylardan maslap etraf toylarından maslap hatta en ulu toylarda Aydylyan, aydınlara uğurlu diye. ulu devlet çarelerine de aydıllı solaydı. Bir neçe edip kaytalanıyor. Heminler sol Begenç Pomban aydılışına alıp sondan estrada konusuna geçirip sondan halka yaradı. Bir neçe inte geçendim. İyem 95. yıldan hata etsek 25 yıl 30 yıl olay solaydım aydılıp aytıp görüm. En köp aydan aydımlarımın içinde yine şu Akçayarım var. Hazır şonu yerine getirip berayın diye. Olaydym bizem uly höweslendiňleri sebäbi sözüňizem gugur bolmady ýary gepleşiňizde şulaydym ýerine ýetip berdiňiz haýyş dedi. Diňläň diýen janyň ede geçer. Çöllerin akçerin Çöllerin akçayar alın karar tavrımı Dağlı taşa çekebilmez menin çeken cevrimi Eysem senin el vermeyin kaçıp görmen doğrumu Öten akşam düşümde bu yeminin huzumda Gördüm seni karşımda yetir eden aklayar Men yol yürüyen kervanlar Yol yürüyen kervanlar gafil yerde yatmayar Çölle giden merleller çellemeden atmayar Ah üstümdeki ağır hüller min başımdan etmeyar Zanım edip hidaya yalvarıp men hudaya Ömrüm geçirdim gayetana diyen atmayar Men bahar günü davasına Bahar günü davasına lemmer bulutlar bulut oynap yıllarımın çakışına salıktır Hep artık korkum aksıyar menin yolumu biliptir Beni yadı sanmasın ağır halim bilmesin Ölüm gel varmağın bari bildir atlayar Men İğnindeki kızıl keten İğnindeki kızıl keten Övüşün atyar göğe sapak hiç mezalim almadı Diyen neysamın gibi Hep altayalı akçı olan benim bir karayıpım Gelip kimin koşulup Yadırıp kim çözülüp Tutar değiliz
çıktı yaşasın atlar. Men Meni yadı sanmasan ağır halim bilmesen özün gelip almadın bari bilmen atlar. Men Mehriban ileşler hormat tomaşaçylar biz getleşigimiz dowam edýäs. Halipa ýerine ýetirip beren halk sadyna dören Akçaýar diýen aýdymy gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiňiz. Size sag bolsun aýdýas. Ne gepleşigimiz dowam edýäs. Ýani öýdüňizde sözüňizde bellädiňiz. Elbetde kahraman arkadamyň şu açyp beren, döredip beren Türkmenowa tele ýaýlymynyň üstü bilen gysga wagtyň içinde bir sanardan köp ýyllar aýdymçylar döredi. Elbette. Halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçylaryny öwürlenýän aýdymçylarymyz bar. Hawa. Tele ýaýlymyň üstü bilen. Häzirki wagtda toýlarymyzyň bedegile öwürlen aýdymçylarymyz bar. Şu tele ýaýlymyň üstü bilen dören. Indi sonra size şeýle. Häzirki wagtda ýaşlaryň içinde özüňiziň öwür söýüp dinleýän aýdymçylaryňyň adyny aýtsaň. Bar. Nurada Recep bar. Dölen okuyup gowy ýerde ýetirjili gowy. Şonuň hasyny de ýalgylarda gabat gelende de bir dinleýän ýörüýte. Hem tesi gowy. Haýsy aýdymlaryny dinlemekle gowy. Doğru. Häzirki de aman aýdymlarama, umuman halk aýdymlarama aýdýan urýagdy. Ben häzirki aman aýdymlaryny aýdan hatym häzir şu estrada aýdymlarama onam halifalaň öň dinleýän aýdymlar bilen gowy ýerine ýetirýär. Şol öňkü halifalaň ýerine ýetiren aýdymlaryny gowy ýerine ýetirip halka ýetirmek ýene de täzeden şol aýdymlary diýereltmek oňa da ustatlyk talap edýär. Men Nuriýadyň garaşmaňa diýip bir aýdymma. Şonu hakykatdan şeýle gowy dinleýän gabat gelende garaşmaňa ýene garaşmaňa. Hatta men şoňa öýkünip aýdym beresmem gerek ha. Indi Halifa şu ýerde bir soraw ýa-da çykýar. Diýeli siziň döredän aýdymlaryňyzyň birini toýda tomada başga bir ýerine ýetip duranmak. Siz näýe garardyň? Beğenirdim. O näýeli? Siziň zähmetinizi bir gaýtalap dur, zähmetinizi ulanyp dur. Onuň dogry benim ratyonu halifalaň aýdymyny bizem ýerine ýetirýär. Ýani şu halifalaň aýdymyny hiç şeýle ýoýman. Gowy süýjülüğini ýitirmän, gowy ýerine ýetirip halka ýene täzeden dowamly güýç bersen ol dogry aýtsam mena begenýän men aýdym ýene ýaşamagyna uly badalga bolýan gaýdym men öl ýalan aýdan aýdym ýaşada gowda. Şoň hal aýtsynlar hem aýdar halifalaň kynnyk boldy. Indi gepleşigimiz şu ýerde aýdym bilen dowam edelim. Şu ýerde bir halk aýdym aýdyp beräň. Dilber sagyna tanalyan görnüşi we halifalaň aýdan ner gelgenini. Şonu gepleşigimizde ýerine ýetip beräň. Ol aýdym biz dinler, soňra gepleşigimizde sonra jogap arkaly dowam ederiz.
nesihat Ay gönlüm sana nesihat getsen servedine Tanı dostu düşmanın Öyünü bahar Kanim bilen karşısın daim müstü pervezgine Gezsen dünya yüzüne Devam tele tele 40 yıl maya gidin sen Bütün bir yıl nereye Ey ki adam rüştü ötür yali yol vermeley Ol birine gep verip Ol birine al verme Hey oğul adamdan kaçma kaçtan asla il verme Cana özün milliyip bir nekese yalvarma 40 yıl maya gidin sen Bütün bir yıl nereye Hiçbir kim durmu deni duşu dost yardan ey Pul tapmasan ötürme ne kes bilen Ey her dilende gamma sırgının dolar kuvardan Doğumu 94 yılla minnet görse 40 yıl maya gidin sen ey Bütün bir yıl nereye Mehrbani ileşler, hormat tomaşaçylar, ine gepleşimizden şu yerine tutmasan halk artisti Şagul Allah berdi ifin yerine yetirmegine Moğla Nepet'in sözlerini dören nergezginliyen ajaýyp aýdym gepleşimizde dinlediňiz. Inni biz gepleşimiz halipa soraw jogap arkaly siz bilen dowam edesimiz gelýär. İleşlerimizden gelen şeýle soraw, o sorawny size getirýär. Insanyň ilkinji gulagyna galýan heň näme diýip bilersiňiz? Elbette ilki ölümü duyup kulağını açıp ilki hudi da eştiyan aydımın ritüeller, hengleri hatta hazır orta yaşta kadın oldu bir yerden hudi dinleden sonra ölüm hündenen mail olan cümle bu eyyam enilenme sonra ulu terbiyeçilik ehengde törlerim şolar atava olan mesela işedin düdüp dur şol şu hudilen sözlerini şu atqı şahirler enelenme ulu zahmetindir terbiyeçilik ehmeti va şeyle umuman yankı hudi birinci ilkinci dinleýäni. Elbette atababalarymız bu ene mamalarymız hudiýin döredönlerini de bir çağan edebine de kuyuna da ahlagına da ziyan yetirme derecede döredipdirler. Şoň üçin näme? Ýaşyň ulu ýaşly bolsa da ene hudisini eşitden şol huda antylyny onu lezzet ama başgaça bolýar. Şoň üçin enelerimizden janlar sag bolsun elbette gahrman arkadamyz näme ene taqdim mukaddeslige taqdim diýen eserini döretmeklik bilen gahrman arkadamy tarapyndan bugun ýurdumyzda enelerimizden sarpasy belentde saklanylýar. Ne bir zenanlarymyzy
gelin ýyllarymyzda wasp edýän aýdymlaryňyň biri bar bolsa mümkin orada gepleşip ýerine ýetirip berseňiz. Aýdym ady Aýd Halipa tarapyndan döredilen aýdym. Häzir onu şu ýerde Türkmenistan'ın halk artisti Çerkel Nuriýadyň ýene bir aýdymma meşgul olan aýdymdan biri Obadoşgy diýip şonu ýerine ýetirip berýän. Ol aýdymyň üstüne näme? Oba ýyllarynyň näzi, olaň asyllylygy wasp edýän aýdym. Biziň gepleşigimizde ýerine ýetirdi. Diňläp diýençä. Nereden bilen Allah'ın ince Gülgüler yoktur fince Simir açılmadık kunço Oğudun sen oğuduş değil Simir açılmadık kunço Sevgilin sen oğuduş değil Yaşlığımı salsam yada Ballan süzütürüm zada Seni vermem hiçbir yada Sevgilim sen oğuduş değil Seni vermem hiçbir yada Sevgilim sen oğuduş değil Oğuduş ovamın kıydı Gülerekli bahar yağdı Senin için aydın sadı Aysın güzel oğuduş değil Senin için aydın sadı Aysın güzel oğuduş değil Lerem südün, ballam sücü Ülpüllü sırho saçın ucu Sen benim başımın teci Sevgilim sen oğuduş değil Sen benim başımın teci Sevgilim sen oğuduş değil Oğudun sen oğuduş değil Mehriban ýyleşýär hormatly tamaşaçylar, o wagtlar sadaşan natly ýetişimiz dowam edýäs. Halipa elbetde näme o wagtlar sadaşan natly ýetişimiziň bu täze mewsumim Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen döredilen Türkmenowat tele ýaýlymynyň şeýle hem edýät arkadamyzyň ak patasy bilen Merjan şäherimiz, ak şäherimiz Aşgabatyň gözelligine gözellik goşup oturan Aşgabat medeni inzaj merkezi bilen şu täze mewsumymyzda öz işine başlady. Badal gally. Ne biziň gepleşigimizde gelýän aýdymçylar, halipalarymyz hem şu gepleşik hakyny, öz pikirlerini, arzuwlaryny ýürütip, arzuwlar depderçämde ýerleşdirýärler. Hem ýyllar geçme bilen bugunky bagtyar fotollarymyzdan hemişe biziň arhivimizde de hemişe şu günlerimizi, şu bagty günlerimizi ýatladyp durar ýaly. Bir arzuwlar depderçämde döretdik. Häzir bir mümkin bolsa arzuwlaryňyzy ýazyp berseňiz, ondan şu gepleşigimiziň ýazgysyny, disk görnüşini arzuwlar depderçämde ýerleşdirersiz bilen ýadygary surata düşürseňiz, Aşgabat medeni inzaj merkeziniň adyna sowatlar bar, ol sowatlar size goşurar. Ilki arzuwlaryňyzy ýerleşdirip beriň.
Sağ olun Halipa. Ine gow arzuwlaryňyzy biziň arzuwlar depderçämizde ýerleşdirip berdiňiz. Indi ýa-da aýdypdyk Aşgabat Meden Dinjaş Merkeziniň adyndan. Size sowgat durma, sowgat durma ýa-da sowgat. Ine ilk bilene şu Aşgabat Meden Dinjaş Merkeziniň çakylygy, isteseňiz maşgalaňyzy bilen, isteseňiz sadany ýigitler bar, şular bilen Aşgabat seýilgähinde ýerleşýän Aşgabat Meden Dinjaş Merkezinden mugut ertirlik naharyny isteseňiz günortaňyk agşamlyk nahary bar. Owadan bir ýakyn howalara diň salyp arasy howada näme ýat bassam dowam edýär. Ýat bassam başlady. Ne ýörite arasy howada da diň salyp tüýjü tagamlardan lezzet alaryny iseňiz Aşgabat Meden Dinjaş Merkezi size gaplarını giňden açýar. Ine de ýörite ýadygarlyk sowgat. Şu howadan kabul etseňiz bir siz bilen ýadygarlyk suraty da düşýär Halipa. Owadyňyz nesip etsin. Indi gepleşigimizi Aýdym bilen dowam edäýli. Sen kalbymyň soltany ýan Aýdymyz bar. Şonu aýdyp bereýin. Onda ol Aýdym bize uly höwesini dinleýär. Mehman ýerleşip bizem gepleşmeden daşlaşmaň. Akçayar, akçayar, kara saçlın ikçayar yeli. Seni salıp yadayar, yürüp düşer, o doyar yine. Akçayar, akçayar, kara saçlın ikçayar yeli. Seni salıp yadayar, yürüp düşer, o doyar yine. Yine yanlış kuy soyar, yürüp seni kül söyler, akçayar. Sen ömrümün sultanı, sen gönlümün sultanı, akçayar. Yine yanlış kuy soyar, yürüp seni kül söyler, akçayar. Sen ömrümün sultanı,
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gepleşime dowam edýäs. Bugun sizden gelen köp sany SMS-ler esasyna Türkmenistanyň halk artisti Halipa Şagul Allaberdiýew özüniň sadanlarlary toparlayan biziň gepleşigimizde owadan aýdymlar jany sesde ýerine ýetirip berdi. Soraw jogap alýşdyk. Gyzykly söhbetler etdik. Umuman gepleşigimiz şuň sany halkymyza, dinleýijilerimize gowy ýarandyr diýip umyd edýär. Sebäbi näme? Bir Halipalaň öňe döwürlerden galyp bir ýyllar täzelentedi, asyrlar geçdi. Halkymyzyň göwün söýüp dinleýän aýdymlaryna gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiňiz. Öz dörejliginiňizde size meşgullyk getiren aýdymlar biziň gepleşigimizde jany sesde aýdyp berdiňiz. Umuman çağlığımız kabul edip biziň gepleşigimizde gelip şeýle aýdymlaryny şu gepleşigimiziň üstünden dinleýijilere ýetireniňiz üçin size sag bolsun aýdýas. Maşgalaňyz awat bolsun. Sag bolun. Size de o anlar sağlaşanlar dörediçilik toparınıza ulüsünlükleri arzu edeceğiz. Sağ olun, hormatlar çağırın. Şu fırsattan peydalanıp kahraman arkadağımıza tüytürümden sağ olsun aydiyan. Koy hormatlar arkadağımın can sağ olsun. Alıp barayan işlerine ulu rovaşlıklar arzu ediyen. Bizim özlerimize cevap edip vatanımızı, halkımızı, arkadağımızı, gözöllüğümüzü, bedevlüğümüzü, gerçek yiğitlerimizi vasf ediyen täze öçmejek aýdymlar döredip halkymyza ýetirer. Bizem ol aýdymlar sabarsyzlyk bilen garaşyp uly söýüg bilen kabul edip dinlär. Indi Halipa gepleşigimizden jemi elbetde ata watanymyzy, ýedi arkadamyzyň bize gazanyp berýän beýik üstünliklerini ýeňişlerini vasf ediyen joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemlenýär. Sizem şol aýdym bilen gepleşigimize getirdiňiz. Häzir şol aýdym bilen gepleşigi jemlär. Ýene bir ýola size sag bolsun aýdýas. Näme mehriban ileşler, ýüriti şahyr dostumyz Kerim Halifden baky parla arka dagly baýdagym diýen şu ajaýyp setirler nädir dile getirer. Bu goşuýyň dowamym elbetde Türkmenistan halk artisti Şagul Allaberdiýewiň ýerine ýetirjek. Ata watanymyzda ýedi arka dagymyň wagtyny ýetirjek şoşuň aýdym bilen gepleşigimiz jemlär. Biz gepleşigimiziň ahyryna bugun ýedi arka dagymyň tagallat bilen ýurdumyzda 7 aprel güni bütün dünýä saglyk güni bellenilýär. Fırsatdan peýdalanyp ýedi arkadamyda tüýsürümizden alkyş aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Elbetde ýedi arkadamyz biziň ýurdumyzy sagdynlygyň, ruhy welentligiň, bagtyarlygyň, dostlugynyň mekanyny urdy. Şoň üçin Kahraman arkadamyda ähli medeniýet sunumy diýişgärleriniň adyndan çäksiz alkyşlar aýdýas. Ýedi arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Can sağ olsun alıp barayan beýgişler hemişe rowaşlyk etsensin. Biz bolsa edidileşler siz bilen sağ oluşýar, ýöne uzak wagtda laýjak bir hepden ýekşenme uny türkmen owadyny owadlar taýlaşyny nasy gepleşimde bolýança. Hoş wagtyňyz häzir hem şu ajaýyp setirler Halipaň ýerine ýetirjek aýdym bilen gepleşime jemleýär. Ýaşyl reňkiň bakylykdan nişandyr. Baky parla arka dagly baýdagym, toý gününi bagşa haly düşändir. Öňe barýan ukyplary söýdigim, baky parla arka dagly baýdagym. Sagdan ýollan ýöreýändir neslimiz, owal ahyr beýik peder neslibiz. 70den kän döwlet guran aslymyz, Oğuz hanyň ammatyna uýdugym, baky parla arka dagly baýdagym. Sport başa bagyt bolup gelenni, ruhum bilen sagdynlyk bar bedenni, pelwanlar gallyrar gerişde belendi, ýeňişlere ulug adam goýdugym, baky parla arka dagly baýdagym. Çar tarapyň deňiz, derýa bağ bilen, gydyr gören çöllür kerem dağ bilen, hakyň penasyna arka dağ bilen, sen saýaňda öz barlygymy duýdugym, baky parla arka dagly baýdagym. Türkmenistanyň halk artisti Şagul Allaberdiýewiň ýerine ýetirjek şu joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Karası diyarım Türkmenistanım
Dünyen şirin savi, kuşluğun ovali, benim ruhumdur vatan. Tele doğun günüm, bu acayip